Müňden biri bäsleşigine gatnaşyp il içinde öz adyny tanadan bir näçe jigilenimiz bar. Şuň şolaň biri bilen tanışdyk. Ihtiyar Şarif. Jigimizin sesine baka berin dostlar. Wak aman geley bağda azamay sağında hey bilmeyenler kaka vuruyup gül putağında ay kırk kıylanım kalmat kanay Halmat karay, halmat karav, halmat kari, halmat karay vay. Ay sağı salında. Hey o zaman amanım yak, ilana. Yangar otağında kıyız otağında nafise dilber ey sana azık dilber. Adamlar bugün Türkmenistan'ın türlü kuncaklarinden gelen adamlar tanıştırıyor. Baratok, sen nereli? Ashgabatli. I knew that word. I know exactly what it means too. That's Sugars Lee. Marley. Charjoli. Nebi Dagli. Krasnawatli. Bayramali. Tejenli. Itrikli. Anawali. Bahirdanli. Yoledanli. Gizlarbatli. Bodum Fafle. Tasol Safli. Kadanchakli. Kerkili. Gokdepeli. Ay yavrum, uçuk resmi ki ara Kur'an'ım. Alım kayıtcan alım. Kayıtcan. Bölme. Ha o konu basıyor. 2030 ýylda 45% 20 we 40 ýaşyndaky aýal gyzlaryň ýalňyz bolar. Bu ýalňyzlykda näde gaçyp bolýar? Häzir men size aýdyp bereýin. Soňky döwür gyzlarda erkekden özbaşlyk bolmak ýa-da erkeklere abuse şeýle panyatiýalar orda çykyp, gyzlar hasym oglanlardan nizawisim bolup başladylar we bu diýmek näme diýmek? Gyzlar adat duşukda oglanlar bilen tanışyp, bir-birlerine has öwrenip, bir-birlerine gabat gelýärmi, gabat gelmeýärmi, şeýle häsiýetleri, şeýle sypatlar bilen tanışmaň ýerine diňe oglanlarda erwet minus taraplaryny gözläp başlaýarlar. Dikensiz gül bolmaz diýipdirler. Her kimiň kem tarapy bar. Gözlen Mekke Medinäni tapar diýipdirler. Yani gözleseň her kimiň minus taraplary çykyp berýär we şol sebäpli oglanlara şeýle duýgu emele gelýär. Mysal üçin oglan jaň edip sorasa, sen saat näçede öýüňe gelýän, näçede öýüňde bolýan diýse, eýem gyzlar şeýle pikir etýär. Bu meni kontrol etjek bolýar, bu meni stroke gysyp saklajak bolýar diýip pikirler ortaga çykyp başlaýardy. Gyzlar ýam bir hili goranan bolup başlaýar, erwet ýagdaýy göz öňüne getirip, aslında adam prosta bilesi gelýär, haçanrak öýüňde bolýan, haçanrak barsan bolýar, görüşmek üçin ýa bilemek, görmek üçin, gurlaşmak üçin. Erkek oglan birini gowy görse, onu bilesi geler, göresi geler, şeýle bolýar söýgüde ýa islendi gatnaşykda şeýle ýagdaý bolup gelýär. Gyzlaryň bu erkekden nizawisim bolmak diýen düşünjesi bu tersine ne erkek gowy görýärler, ne öz-özüni gowy görýärler-de. Daşyndan özüni goýan ýany bolup görünür, ýöne aslında hem özüni gowy görmek, hem erkek gowy görmek. Şeýle bir düşünje. Siz bu hakda näme pikir etýäňiz? Pikirlerinizi kommentarda garaşýar. Bu video öýlenjek oglanlara deňişli öýlenjek oglanlar ilk bilen aljak gyýdyňa bilen näle gaýnyňyz bilen ulaşyp gör. Gaýnyna boljak bilen. Jaň edýän, alo daýda diýen diňläp görýän şowrdan käň aýtalar, dir roljak alyp çykdyňam özünem çornadyk. Bolmasa o sizin no ömrüňizi, nomruňyzda ömrüňizi çornadyk. Ondan aňaldan istat ýok. Awa şonýal bolýar.
Ondan onu etmeyen şonu alsanız, o itiniz bir adyňyz bolmasa da magazynyň her ýazgy defterine adyňyz bolar. O merhemetler defter var, ýazgy defter, şonuň adyňyz bolar. Janyňyz sag bolsun, ýatdan çykarmak üçin. Ağam salamu aleyküm. Ağam estilýärmi? Telefon çağırlymlay. Ağam neme? Şu wagt kredip berdim diýen gaýdyňy düşürdüm ağam. Düşük bolup durka, ağa edeçeňe gerek kämi diýenni. Kakamdan sonra koray dip teň nomeryň berdiler ağam. Gaýdym, gat gowurdum ağam, çynym aýdaýyn. Ber ağam man gaýdyňlay. Masinim bar ağam. Kreditini ýapýan men bolýan etip bolsalar bilýärmi? Jaýym, Hudaýa şükür ağam. Aýyň 30-naçyn tölew geçirip berdim, jaýdan kötünýän ýerim ýok ağam. Bilýärmi? Üç koşuklardım, yok ağam, men de özüm yeteýin ýanna raw bilýärmi? Ey ağam, dinle meni. Bolsun näme bir derek yere. Hemmeksi bilýär, soňunda ökünür. Näçe ýagyna soňam, soňunda ökünür bilýärmi? Ýöne nädip biljek düşmeseň o güne. Gaýgarma ağam, gaýgarma pullanmasga bilýän adyňyz, özüň şalaw ağam. Masgalaňy tertipde kenay dogry maýdaýynay ärümürme gara magawty diýalaklarlay dogry maýdaýyno. Bärdiysen owadan ha? O gyd bardat diýdi. Owadan joýdy bide bardat diýdi. Bide diýdi. Samsyk bide diýdi. Aýtdýan, aýt ta owa bide diýdi. Aýt terro. Aýt. Bir bolgusy söz aýt. Wi dogry söz aýt. Bol şansyn. Aýt. Bärde diňe sen owadan. Ýöne ýaman bär sowukda. Şu ýan bolsaň, znaç ýuwunyp gelensiňde. Näme? Samsyk kelle sütken näme diýip otyrdyň? Aýdyn bol dogry söz aýt. Bulaşdyrma, bol düzet goýber. Bide herede otyr. Aýt. Birden men sana teklip bersem, kabul etmersiň aýtdym men. Näme teklip? Garaşdy, ne teklipi? Men öýümde garaşymda ullukan pes turwa amma. Dur, otur. Bol ya, hergedip men birini laqatsak bolumda, bulaşdyr, ýan, özüm bilemok näme etýänimi. Garaç, bol ya, meniň aýtdyny, şol 500 man da berýän şo pes turwa. Hay, yine oňormadym ay. Barşa pes turwa 300 man da beräýdi. Bugün akşam gyzlar bilen Agzaçary jesene bırak etdik. Agzaçary menüsünde näme marlygyny hemen bahalaryny görkezjek. Desertlaryň görnüşleriniň köplügi meni geň alyrdy. Iki görnüşli çorba, mezeleriň görnüşleri hem gaty köp. Salatlaryň, naharlaryň hem görnüşleri känir. Geçen kabzorumda aýdyşmaýaly obslužuniýet hil tagamlary gaty gowy. Ähliňize massat berýän. Hepden soňra baranymy sebäpli adam gaty köpdi, şoň üçin öňünden biron etdirmeňi size massat berýän. Geçen kabzorum görüpdirler, sowut hukmyny öňlük takdylar, oň üçin aýratyn sowusyny aýtmak isleýän. Darminiň bahasy 6 ýaş çenli mogut, 6-dan 12 ýaş çenli 150 manat, 12-den soň 300 manat.